Adi ibn Hatim radiyallahu anh musulman bolupdyr. Täze musulman bolupdyr. O da mesihi. Ol awahyrda musulman bolupdyr. Oňa şo Kuran okyp gelýär. Okyp gelýär, okyp gelýär, okyp gelýär. Otam şondan gel, gel, gel nirä gelipdir bilýäňmi? Sureýe Toba gelipdir. Sureýe Tobadan okyp gelşine, indi şu Kuran düşünjek bolup başyna gaýda, gel şeýle gelipdir inälekem. Eý, şu tada durupdyr otam saýy, siýek. Sureýe Toba bu näce bolýar diýipdir. Allah bize bir zat diýipdi, biziň etmedik işimiz. Allah bir zat diýipdi, biziň kabul etmeýän zadymyz. Allah bize bir zat, Mesihiniň hakynda şeý. Allah bize bir zat, bir töhmet gurupdyr diýipdir ahyrda. Allah bize töhmet gurupdy diýipdir. Allah bize ittiham edipdi. Biziň etmedik zadymyz. Eý, şu türk mesele muşkili şi. La ilahe illallah muşkili bar. Ondan sonra gelipdir ya Resulallah. Allah Teala muta aýdan keyfi näce bolýar? Allah meger näme diýipdir? Aýe siýek sure Tawbe. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesih ibn Meryem we ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida la ilaha illa hu. Dawa şuň üstünde. La ilaha illallah. La ilaha illa hu. Subhanahu amma ýüşrikun. Ittehadu ahbarahum olar öz ulamalaryny, derabişlerini, keşiş pap gyssyslaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar diýýär. Allahdan gaýry ilah tutundylar diýýär. Ve ma umiru vel Mesih ibn Meryem Mesih piser Meryem ilah tutundylar diýýär. Haliki olar emredilen zat näme? Ve ma umiru emredilmediler illa liýa'budu ilahan wahida. Şu ilahi wahide ibadet etmeli. Allah'yň emreden zatçy. Bular näme etdiler diýýär? Ulamalar ibadet etdiler. Keşiş, pap, gyssyslar ibadet etdiler. Ýa Resulallah, biz ibadet edemzak. Biz olary ilah tutunamzak. Biz olary Rab tutunamzak. Şeý diýipdi o-da. Ýa Resulallah, Allah, Allah bize şeý diýipdi. Bu näce bolýar? Pygamberimiz sada düşündirdi diýýär. Meger, şu siziň ulamalaryňyz, keşiş, pap, gyssyslaryňyz halaly haram edendir. Halal, haram et. Haramy halal edenler. Sadaja näme bolýar? Dogryny egri edenler. Egrini dogry edenlerine. Siz şolaň sylag hormatyndan çürim, şolar ýanyna gözden düşmejek bolup, şolar magam mensebinden kemeltmejek bolup, meger şolaň yzyna düşmediňizmi? Şolaň aýdanyna görä bolmadyňyzmy? Hawa, bolduk ýa Resulallah. Pygamber näme diýdi diýýär? Ines ybadat kerden ulema. Ulamalaryň ybadat diýenleri şu diýdi. Indi olar ulamalar keşiş papka sizler ybadat etdirler. Şu günki gün biziň türkmeniň arasynda näme? Şu arda ile görä bolubermedi. Halka görä bolubermelidir. Allanyň haýsy hökmüniň öňünde mahlugyň hökmüni kabul etseň, eger aýalyň bolsa, Alla, aýal seň ilahyň. Dostuň bolsa, dost seň ilahyň. Nebsiň bolsa, nebs seň ilahyň. Il bolsa, il seň ilahyň. Halk bolsa, halk meň ilahymda. Lä ilahe illallah. Sadaja gürrüň. Şuny boýun almaly. Aga, Alla meň ilahym. Şu kelemäni düşüneňde näme bolýar? Özüň bilen uruşmaly bolýaň. Duşman gerekkä, Pygamber sallallahu diýipdir, Inne a'da aduwwik nefsukelleti beýne jembik. Duşman tirini duşmanyň näme? Öz wujudyndaky nebsiň diýipdir. Sen şu özüňi ýeňmeli. Namähremden gözüňi sawjak bolsaň, halal işlejek bolsaň, aldamajak bolsaň, adamyň göwnüne degmejek bolsaň, zenanaňa nahak zulum etmejek bolsaň, hemsaýaňa zulum etmejek bolsaň, ine hälki musulman dogan, La ilahe illallah, aga, meniň fermanrewam Allah. Meniň hakimim Allah. Kime görä bolsaň, şo seň ilahyň musulman dogan. Indi galypdyr ynsany dinden çykarýamy ýa çykarmaýamy. Onsoň şo taýdan mana ýeni zendigini La ilahe illallahu Muhammedun Resulullah bilen bina etmeli. Şu keleme jogap berýär saňa. Her ýeri iki daga sen. Şu keleme seň öňüňde dur-da. La ilahe illallah. Aga Allany ilah tutmaly. Ýaňy aradaý geçdi men barha mysal urýan-da. Aradaý geçdi 15 sagat, 17 sagat. Eslen iýemzak. Sen jort kesik-dä, iýmeliläden, boýun alypdyrsyň, içmeliläden, ne suwsaýaň, ne ajygýaň. Bir mahal kemhalrak bolsaň bolýaň, onda-da hyýalyňa däl. Näme diýip, şoňki boýun alypdyrsyň, etmeli-dä şuny. Emma Lä ilähä illallah amal etmeli bolanda, Muhammedur Resulullah amal etmeli bolanda, gawşap dur musulman. Halk beý diýýär, halk şeý diýýär, kep gelýär, gürrüň gelýär, gelse gelsin. O sen Allany ela tutjak bolsaň, Osam şonda bar ahym saňa başyňa imtihan gelýär musulman dogan. O bize türkmençiligimizde düşünilen zat näme? Biziň türkmençiligimizde düşünilen zatçy ke nefil okyp Hudaýa helajak bolýar. Arada nefil Hudaýa helajak bolýar. Arada nefil Kuran okyp, Kuran okyp Allaha helajak bolýar. Şu bärki sogaplary edip Allaha helajak bolýar. Set derset galatçy. Bile bilen bolmaýar. Bir merhele dowamda ýatyr. O näme diýip? Bir çarçuwy sahtyman bar. Öňünçä sen çarçuwy tikmeli bolarsyň. Çarçuwy gaýymlamaly bolarsyň. Ke bärden ýel mesjireňde, geç uraňda, syman guraňda, He, ýene bir aýdanda, şo durar ýalak. Ine, depede mehtap gelip durlar. Şu mehtabyň aňyrsynda guruljak çüýüň aňyrsy puk bolsa, çüý durarmy? Çüý durmasa mehtaby nädip sen gurjak sen? Biz öňçe çarçuwy gaýymlamaly. Çarçuw näme? Pygamberimiz aýdypdyr. Çarçuwy bendegi nefil zatlarda däl. Çarçuwy bendegi Allanyň etme diýen zadyndan gaçmada. Pygamberimiz aýdypdyr, Ittakil maharim tekun a'budan nas. Abyt e, haramdan göwräňi çek. E? Allanyň etme diýen zatlardan göwräňi çek, tekun a'budan nas, abytterine ynsan bolarsyň diýipdir. Aňyrbaş abyt näme? Pygamber näme diýip bilýäňmi? Şi nefil namaz bilen diýmäpdir-de pygamber. Nefil araza bilen diýmäpdir. Kuran okyma bilen diýmäpdir. Haramdan göwräňi çekmeli musulmanlar. Haram näme? Şu Allanyň menhiýatlary. Iýmede, içmede, ýatmada, turmada, geýmede, suratyňda, syratyňda şerigatyň aýtýanyna görä bolmaly musulmanyň. Onsoň şo taýdan bar-a, La ilahe illallah. Allany ilah tutmaly. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.